Salam gadırly doganlar ve dostlar. Bugün menüde acılı ve süýjüli towuk. Towumuzy şu ölçüde kesýäs öňerti bilen. Sonra üstüne sarımsak goşýas. Maýdajyk gyzyl goşumuzy goşýas. Soya sosumuzy goşýas. Ve duzumuzy goşýas. Bu edip karıştırýas. Inni yarım saat garaşýas. Yağımızı kızdyryp, garaşdyryp koýan towumuzy gowurýas. Ve üstüne guru gyzyl gorç goşýas. Towuk bişip suwuny çekenden soň üstüne küncü dökýäs. Bir gezek karıştırýas. Bal dökýäs. Täzenem garışdyryp 5 minut bişirýäs. Naharymyz taýýar. Hökman barlap